سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمان منا أهل البيت وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشان مسجد و منبر و درسگاه که باشد در او قیل و قال محمد Hemmelerimiz ihlas bilen bir mertebe Durud-i Şerif okaýyn. Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 92-lenji başy beýan bolmaly. 92-lenji dersi 92-lenji bagşy we kyssy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bu gün bu 92-lenji silsilesinde azanyň felsefesi we meşruiýetiniň beýanynda we Salmany Farsy razyýallahu taala anhunyň musulman bolmaklygynyň iman getirmekliginiň wakyasy we hemçinan farzyýeti zekat zekatyň farz bolan hökümi Şul üçüsi muhtasaran huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwaraga muhajir sahabalar bilen teşrif getirenden soň sene owwallenji hijride sene owwallenji hijri dolynçan Birnäçe muhim wakyalar wukuwa geldi. Onuň bir azraklary huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Owalkysy, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara gelen ugra Ansar sahabalaryň sagyr-u kebir, baý-u garyp, aýal-u erkek hemmesiniň purjoş istikbal etmekligi we Pygamberlerimize merhaba we hoş geldiňiz aýdyp, hemmesi Pygamberlerimiziň alyna çykyp istikbal etmekligi bul bir taryhy wakyasy bul huzurlaryňyzda beýan boldy. We ikilenji Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mantykaýy Kubada Mesjidi Takwany tasis we bunýanguzarlyk etmekligi bul bir muhim wakyasy, sene owwallenji hijriniň wakyasy, bul hem huzurlaryňyzda kablan batefsil beýan boldy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mantykaýy Kubadan Medine-i Munawwaranyň şäherine tarap gaýdan tyllasynda ýolda kabileýi Beni Awf ibn Salymda Beni Amr ibn Awf ibn Salym. Bul mantyka gelen pyllasynda namazy juma parz boldy. Pygamberlerimiz o ýerde awwalin namazy jumany sahabalarla ada etdiler. Bul muhim waky'a hem kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara teşrif getirenden soň Hazreti Abu Aýýub Ansary radiyallahu ta'ala anhunyň howlusynyň aşaky menzilinde pygamberlerimiz Allah Tagalanyň emri bilen ikamat etdiler. Onsoň birnäçe gün ötenden soň Mesjid-i Nebewiniň jaýynyň harydarlygy we onuň tamiri bir wakyýa piş boldy. Bul hem huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Mesjid-i Nebewi tamir bolandan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özlerine sahaba-i kiramlar diwar gurşap berdiler, jaý gurşap berdiler. Azwaj-y mutahharat Pygamberlerimiziň hanybadalarynyň öýleri tamir boldy. We Pygamberlerimiziň hanybadalaryny Hazreti Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhu öz ogullyklary bular baryp alyp geldiler. Pygamberlerimiziň ähliýeleri, hanybadalary hem gelip jaýba-jaý boldy. Bu wakyýa hem huzurlarymyzda batefsil beýan boldy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Muhajir sahabalar bilen ensar sahabalaryň ortasynda muwakat, dogan-doganlyk, rişte we nisbet berkarar etdi ta ki ittifaklyk we ittihatlyk orta gelsin we muhajirleriň göwni kem bolmasyn diýip muwakat, dogan-doganlyk Riştesini Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ensar sahabalar bilen Muhajir sahabalaryň ortasynda berkarar etdi. Ki 90 sahabany 45 sahaba Ensar we 45 sahaba Muhajirlerden ki munuň hem wakyasy huzurlarymyzda batefsil beýan boldy. Onsoň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem musulmanlaryň öz içlerinde bir umumy ittihadiýe berkarar etdi. Ki onuň hem tefsili huzurlaryňyzda kablan beýan boldy. Onsoň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dersi ittifaklyk we ittihatlyk şuru etdi. Onuň hem tefsili kablan huzurlaryňyzda öten juma gün beýan boldy. Bul birnäçe muhim wakyalardy ki sene awwallenji hijride Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwera hijret edip gelen ýyly şul wakyalar piş boldy, wukuwa geldi. We birnäçe wakyalar galdy ki bular häli beýan bolunýar. Olaryň birisi azanyň meşruiýeti. Bul huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mesjid-i Nebewini gurşandan soň, bäş wagt namaz-a Miraç gijesinde Mekge-i Mükerremede farz bolupdy. Medine-i Münewwera gelenden soň namazy jemaat bilen ada etýärdiler. Amma jemaatyň wagtynda azrak müşgillik bolýardy. Bazı sahabalar ýetişip bilmän galýardy. Näme üçin iki jemaata habar berler ýanak bir tertip, bir taryka mukarrar edilmänse? We bazylar wagt bilen gelip, has wagtdan gelip jemaata wagtrak ýetişer diýip, olaryň özi ýarym saat, bir saat muntazir bolup oturýardylar. Ana şu rakam Hemmesi bir wagtda jemlenşer ýanak bir tertip tabahal mukarrar edilmänse, Allah Taala tarapdan hem hali bul barada ferman berilmänse, Sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge pişnihad etdiler ki, şul bäş wagt namazyň her kaýsyna bir wagt mukarrar bolsa, ki şol wagtda hemmege bir habar ýetişer ýanak bir tertip bir taryka gurşasa, şo wagtda hemme merdim gelse, has wagt gelenler gaty muntazir bolmasa, we bazylar gijä galyp namazdan galmasa, bir tertip gurşasak diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem sahabalaryň meşweresini kabul etdiler. Näme tertip gurşar? Sahaba-i kiramlaryň bazylar meşwere berdiler ki, nakus diýen bir kesbekel tüýdük bardy. Ki ony çalsak tamamy gyşlaklar eşdilýärdi. Şol nakus diýen bir tüýdük tapyp alaly, şony bir nefer. Haýatyň üstüne çykyp, diwaryň üstüne çykyp, namazyň wagty bolan pille çalsyn, çar taraba garadyp, hemme merdim şony eşidip, şo wagtda hazyr bolsun diýip meşwere berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Nakus diýen tüýdügiň özi bul isaýy nasara kafirleriň olaryň alat we esbaby şolar ibadet etjek billäsinde şuny çalyp merdim jemliýorlar diýdi. Bizleriň dinimiz Bizleriň tarykamyz Isaýylaryň, Nasaralaryň tarykasyna muwafyk bolmaly däl. Belki oňa muhalif bolmaly. Şol jihetden bu nakus istimal etmekligimiz teşebbuh bil nasara bolýar, bu makul däl diýdi. Soň bazy sahabalar meşwere berdiler, onda buk diýen tüýdügi çalaly diýdi. Buk diýen bir tüýdük bardy. Bu hem bir ketdeken tüýdükdi. Muny hem bazy märekeler mejlisinde bolan pyllasynda çalýardy ki, eşidip merdimler jem bolar ýanak geler ýana. Şuny çalsak näder diýdi namazlaryň wagtynda. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Buk diýen tüýdügiň özi bul ýehudilerin esbaby alaty bolýar. Perwerdigarymyz tarapdan bizlerge emr edilen ki, Halikul Ýehuda we Nasara Ýehud we Nasaranyň tarykalaryna, resm-u rowaçlaryna, ananatlaryna musulmanlar muhalyf bolmaly. Şol jähtden bu buk diýen tüýdügi çalyşdygymyzdan bolundyk mynasyp däl namazyň wagtynda merdimi eşitdirmeklik üçin diýdi. Soň sahabalaryň kaýsy birisi meşwere berdiler. Onda namazyň wagtynda bir belenträk depede ot ýakylsyn. Ki şol oduň ýalkymyny merdim görüp, Namazyň wagty bolupdyr diýip, hazyr bolaýarak jemagata mesjitge diýip meşwere berdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, belent ýerde ot ýakyp merdime habar bermeklik bul mejusi ateşperestleriň tarykasy diýdi. Ateşperestler we mejusileriň tarykasyny ihtiýar etmeklik bir musulmanlaryga bizlerge dürüst däl. Şol jähetden namaza habar bermeklik üçin, namazyň wagtyny merdime bildirmeklik üçin diwanyň üstünde ýa depäniň üstünde ýalkym berdirip ot ýakmaklyk Bu hem mynasyp däl, bul mejusileriň, ateşperestleriň tarykasy, ki olar hem kafir, olaryň tarykasyna, an'anat resmi rowaçlaryna amal etmeklik bizlerge dürüst däl diýdi. Soň onda näme etsekkä? Näme etsekkä onda? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahige muntazir boldy. Şaýat ki Perwerdigarymyz bir tarykasyny bizge aýdyp berse, biziň ýüregimize ilka we ilham etse, bize wahiý etse, geliň meşwerämizi azrak tawakkuf beraly diýdi. Soň bir zada muwafyka ýetmän, hamuş gaýtdylar. Pygamberlerimiz gaty perişandy ki, munuň bir taryka we tertibini tapyp bilmedik. Allah Tagala tarapdan bu barada bir wahyem nazyl bolmasa, sahabalaryň jemaata ýetişmeklikde gaty muşkulata muwajeh bolup otyrdy. Pygamberlerimiz şo mejlisden örlän tyllasynda köp bir perişan bolup örlediler. Sahaba-i kiramlaram perişan bolup örledi. Hususan Hazreti Abdullah ibn Zeyd ibn Abd Rabbah radıyallahu ta'ala anhu bol gijäniň ýarymyna şu uhlap bilmän bir taryky agtaryp bunuň özi o tarap dönüp bu tarap dönüp nätsek ýagşy bolarka ertir pygamberlerimize baryp bir meşwere bersem diýip bularyň özi gije hyla wagtça ýatyp bilmän durdular. Soň her kim iki kança ihlas etse, mutawajjih boluň. Dine ihlas etse, İslam'a, Kur'an'a ihlas etse, mescit medrese ihlas etse, Allah Teala şol şolun derecesini, makamu mertebesini belend etýär. Bu pahyr şony gaýgyryp, gaýgyryp uklap bilmän gije ýarymaça o tarap dönüp, bu tarap dönüp, ahyr soň gözleri irkilen ekeni. Düýşünde Allah Taala munuň ýanyna bir perişdäni iberdi, subhanallah. Bir adam suratynda bir perişde geldi. Bu perişdäniň elinde bir ketde nakus bar, ketdeken tüýdük. Şony göterip geldi. Soň Hazreti Abdullah ibn Zeyd düýşünde ýaňky perişdege aýtdy, ol bir adam suratynda bolup geldi, perişdeligini bilen ýok. Aýtdy ki, şul nakusyňy maňa satjak dämi? Soň ol düýşündäki adam oňa aýtdy ki, muny näme etjek, sen nämä gerek bul diýdi. Abdullah ibn Zeyd radıyallahu ta'ala düýşünde aýtdy ki, Şu aza namazyň wagtyny tamamy kollara eşitdirer ýanak, bildirer ýanak, şuny men alyp berjek mesjitde şul çalynsyn, şonuň üçin men şuny aljak diýip söz diýdi düýşünde. Soň ol adamyň özi adam sypat bolup gelen perişdäniň özi aýtdy ki, Eý Abdullah, Men saňa mundan görä bir ýagşy tarykany, ýagşy tertibi öwretmäýinmi diýdi. Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anh aýtdy ki, öwrediň diýdi. Soň ol perişdäniň öz tüýdügini şo ýerde goýdy dänigem, munuň bilen bolmaýar diýdi. Tüýdügini şo ýerde goýdy dänigem, özi haýatyň üstüne çykdy. Haýatyň üstüne çykandan soň, Mana şul azany ki bizler şu bilen aýtýarys. Kybla tarap garap, iki elinden gulagyna tykyp, mana şul azany kygyryp görkezdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Şul azany kygyryp görkezdi. Aýtdy ki, mana şöyle kygyrsaňyz, hemme merdimem eşider, namazyň wagtam malum bolar. Allah Taalanyň Buzrukligi hem beýan bolar, Pygamberiň risaleti hem beýan bolar, bereket hem bolar. Wa tamamy merdim eşidip, mesjide jem hem bolar, cemaatyň wagty hem mutaayyen bolar diýdi. Subhanallah diýip Soň haýatdan düşdi dänigem. Düşenden soň aýtdy, soň namaza mesjitdäkiler namaza durjak aslynda bolsa mana muny okyň diýdi, mana böyle diýip aýdyň diýdi dänigem tekbir aýdyp görkezdi. Kad kamatis salat, kad kamatis salat zyýada tekbir aýdyp görkezdi diýen kysar işlerini boldy. Awwal bolsa, merdin mesjidi jemlemeklik üçin mana bölüp aýdyň diýdi. Soň merdin mesjidi jem bolandan soň saplary barabarlap namaza durmaklyk üçin mana bölüp tekbir aýdyň. Bul meniň elimdäki tüýdügi çalmaklygyňyzdan görä bul behter diýdi. Subhanallah diýip Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anhu birden oýandy, görse düýş eken, säher wagty, daň atar wagty eken, subhanallah diýip owaz berdi. Hazreti Abdullah ibn Zeyd radıyallahu ta'ala anhu çapalap, uykudan turan ugra Peygamberden ýanyna gaýtdy. Ertir namaz okurýardy, cemaat bilen. Wagt bilen şu düýşi gören ugra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna çapalap gaýtdy. Gelse Peygamberimizden turan eken, taharet edip ýör eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme duşup aýtdy ki, Ya Resulallah, men şu gün akşam bir düýş gördüm. Şu düýşümi size aýdyp bereýin. Aýa şul bir hak düýşmi? Ýa näre kamsyz, näme meşwere berýärsiňiz diýdi. Soň Peygamberimiz sorady ki, näme düýş gördüň? Aýtdy ki, mana şu rakam. Men akşam gaty pikirlenip, uklap bilmän ahyr irkilen ekenim. Düýşümde bir adam geldi, elinde bir ketde tüýdügi bardy. Şuny maňa ber, sat diýip aýtdym. Ol muny saňa berjek däl, sizleriň derdiňize bu degmiýär diýip aýtdy. Näme etjek diýip sorady. Bilahir wakalary beýan etdi, haýatyň üstüne çykyp bolsa mana şular fazla aýdyp berdi. Osoň düşenden soň bolsa mana böyle diýip aýdym diýip tekbir aýdyp berdi diýdi. Subhanallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Inne hadihi le ru'ya hakkun inşaallahu taala. Ey Abdullah ibn Zeyd, senin bu düýşün hak düýş Allah Taala tarapdan beşaret, hoş habarly, Allah Taala tarapdan musulmanlar cemaate cemlemeklige bir tarikasyny perişdäniň öz sana gelip öwredip dur düýşün hak senin diýip subhanallah. Ana bu ýerde Abdullah ibn Zeyd radıyallahu anh ihlasynyň bereketinden bir iftihary kesbetdi. Ki azanyň meşru bolmaklygyna şular sebep boldy. Subhanallah. Gara yhlasyň berekedine. Gara diniň gamyny iýseň, Kuranyň gamyny iýseň, namazyň, jemaatyň gamyny iýseň, Allah Taala bu rakam hoş nesiplik belent derejäni miýesser etýär. Subhanallah diýip owaz beren. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, ey Abdullah, seniň sesiň pesräk diýdi. Sen gygyrsaň hiç kim eşitmez diýdi. Hazreti Bilal aýtgynyň diýdi, Bilal Bilal aýdyp gelgin diýdi. Bilalyň sesi belent diýdi. Bilal bolsa diýdi, şul Mescid-i Nebewiň haýatyna çykar diýdi. Sen aşakdan öwrenip dur. Bilal bolsa diýdi, seniň örgedeniň ýana gelip gygyrybersin diýdi. Subhanallah diýdi, Allah diýdi. Owwal sapar äli. Owwal sapar ertir namazda azan aýtjak bolup otyrlar-da. Hazreti Bilal radıyallahu anh turup geldiler. Hazreti Bilal radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aýtdy ki sen haýatyň üstüne çykdyr. Öpülen minara gurşalan ýokdy. We sen Abdullah ibn Zeýdiň aýdyp beren geplerini, alfazlaryny belent awazda gygyryp aýdybergin diýdi. Hazreti Bilal radıyallahu anhu diwaryň üstüne çykdylar. Aşakdan Hazreti Abdullah ibn Zeyd Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip aýdyplardy. Hazreti Bilal radıyallahu anhu Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip gygyryp goýberdi. Subhanallah diýip. Tamamy Medinäniň howlularyndaky adamlar, musulmanlaryň hemmesi eşitdi. Ýene Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Aşakdan aýdyp berip otyr azany, Hazreti Bilal radıyallahu anh belent awazdan gygyryp ýatyr. Hazreti Omar radıyallahu anh bir filan muny eşitdi. Gyssanyp çadyryny oramanka çadyrynyň ýarymyny orap, ýarymyny süýräp çapalap gaýtdy mesjide subhanallah. We gelip aýtdy ki, ýa Resulallah, Meniň akşam düýşümde bir perişde gelip şu alfazlary maňa öwredip gitdi diýdi. Subhanallah. Abdullah ibn Zeyd menden owal şaparak gelipdir bolmasa men geljek bolup otyrsyn diýdi. Subhanallah. Subhanallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Sabakakel wahyu ya Omar." Ey Omar, senden owal Allah Taala wahyisi öňe öňde geldi maňa diýdi. Subhanallah. Senden owal Allah Taala wahyisi maňa geldi. Ondan soň Abdullah ibn Zeyd geldi. Indi sen hem gelip otyrsyň, seniň gülen düýşüň munuň täsiri diýdi. Subhanallah. Soň yzyndan Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh şapalat geldi aýtdy ki, Ýa Resulallah, maňa hem düýşümde bir perişde şu azandy, şu tekbir, ikamaty öwredip gitdi diýip, Subhanallah diýip habar berdi. Başga kança sahabalarga düýşünde perişdeler şulary öwredip giden eken. Hemmesi gelip taýyt etdi, bülkül ýagşy boldy, bülkül saz boldy. Men hem şu düýşi gördüm akşam. Sahabalaryň hemmesi taýyt etdiler we hemmesi hoş boldular. Azan şu gün ertide şuru boldy subhanallah diýip Ikamatdan şuru boldy. Ana soň bir asan tarikaty cemaatyň wagtynyň malum bolmaklygyna, sahabalaryň cemaatdan galmaýşlygyna, hemmäniň üýşüşligine ana bu azanyň özi sebäp boldy we bu azanyň soň sünnet-i muakkede wajybyň hökmünde karar berildi. Bagaýry azan haýsy bir adam ol namaz okuysa onuň namazy nakys bolýar. Azan sünnet-i muakkede karar berildi Perwerdigarymyz tarapdan ummatlaryň üstüne bäş wagt namazda azan aýdyp okymaly we tekbir aýdyp okymaly boldy. Subhanallah wa Bu hadis onlar azan felsefesi. Ana azan hem sene owwalenji hijriniň ibtidai wagtlarynda, ibtidai taryhlarynda Mescid-i Nebi tamir bolup cemaatlar şuru bolandan soň azanyň hükmi Perwerdigarymyz tarapdan mana şul tarikada şul felsefe bilen munuň özi hem meşru karar tapdy. We mundan başga bir muhim wakyýa ýene hem şul ýyl piş geldi. Bu Hazreti Salman Farisi radıyallahu ta'ala anhu'nun musulman bolmaklygy. Salman Farisi radıyallahu ta'ala anhu bir danışman, alim, muhakkik, mufakkir, kohansal, mu'tebir, edermen, bakuwat, başujaat şahsyýetdi ki, bular İslam'a dahyl bolmaklygy bilen İslam peşrafty tarapy etdi subhanallah diýip Bu Fars diýen memleketden baranty. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aktarap, izarlap. Atany taşlap, enäni taşlap, kowum-garyndaşlary taşlap, memleketleri, weteni, jaýy hemme zady taşlap, bularyň özi Pygamber sallallahu aleyhi we sellem yzarlap agtaryp baransylar, şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem elan etdiler ki, Salmanu minna ahlel beýt. Salman meniň ahli beýtimden, Salmanyň atasy men, Salmanyň inagasy men, Salmanyň dogany men diýdi. Subhanallah diýip awaz beren. Salman biziň handanymyzdan diýdi. Salmany göwnüňize gelmäň, bu Pars memleketden Irandan geldi diýip aýtmaň. Salman meniň hanawadamdan, meniň familimden diýdi. Subhanallah diýip awaz beren. Şöyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nesilperestlik, nesepperestlik, inagaperestlik, kowumperestlige ayak astı edip Hazreti Salman'ı özüne ahad ve famil ilan etti. Subhanallah diýip awaz beren. Malum boldy ki aziz kowumlar İslamda nesilperestlik yok, kowumperestlik yok, inagaperestlik yok. İslamda fakat bir zatperestlik var. Aýdyp awaz beren näme? İslam perestlik. Kur'an perestlik, iman perestlik bar fakat. Allah Teala hemmelerimiziň ýüreklerimizden taassubu, kowumperestligi, nesl-u nesepperestligi, firkawariýeti bizleriň ýüreklerimizden çykaryp, fakat hemmämizi islamperest edip ittifak we ittihada aýlandyrsyn. Amin diýip awaz beriň. Mutawajjih boluň. Hazreti Salman radiyallahu ta'ala'nın adı Salman we kunýeti Abu Abdullahdy. We munuň lakaby Salmanul Haýr diýip lakap berilýär, Salmanul Haýr. Näme üçin ki, Hazreti Salman radiyallahu ta'ala'nyň özi sar sar munuň özi İslamda haýr boldy we İslamyň kamýab pişraftyna hususan Gazwa-i Handakda Gazwa-i Handakda kafirler 5000 nefer bolup gelindi. Musulmanlar takryban on 500 nefer ýa 2000 neferdi. Bular şuňa ciddi teslim alyp gelindi ki musulmanlaryň hemmesini katly am edip, Muhammeden auzubillah katl edip, İslam'ın nisu nabud edip, aýallaryny, oglanlaryny esir edip, rişekene gidersi gelipdi bular. Lekin Hazreti Salman radıyallahu ta'ala anhu bularyň özi Syýasatmadarlygy hem bilýärdi, nizamyny hem bilýärdi, kellesi açylýardy. Bular bir tahnik görkezdi paýgamberlerimize. Aýtdy ki, bizleriň mantykamyzda, memleketimizde duşman zor bolsa, duşman üstümize hemlelik gelen tyllasynda alyna handak gazýosyp, Atlam böküp bilen ýokdy, pyýadalam böküp bilen ýokdy. Çukurlygyny hem has çukur edip daşda çykyp bilmez ýaly, we bu bökse böküp bilmez ýaly galyp, alyna handak gazýordy. Ana şol handak gazsak bizler munuň şerden gutularys diýdi, subhanallah diýip awaz bilen. Ol kafirler Mekke'den hareket etdi. Bular Medina ýetişinçä paýgamberlerimiz sahabalar bilen Medinäniň üç tarapy dagystanlykdy, üç tarapdan gelere ýol ýokdy. Bir tarapy açykdy. Üç tarapy ketde-ketde gapyşma dagdy. Bir tarapy açykdy, şol tarapdan o dagdan bu daga ýetinçä kança ýüz metr fasyla bardy. Şo ýerini sahaba-i kiramlar bilen Köp deken handak gazyp goýdular. Kafirler indi bardyk ýenjip taşlar diýip gelse, gelip görse öňünde handak baryna atyp öküp biljekler, özleri ötüp biljek. Handakdan o tarapda musulmanlar mowzalep ýeke-ýeke çökläp dur, subhanallah. Bu tahnik Salman Farsi'nin tahnikindeki İslam'ın piruzu, pişraftu taraki bolmakda sebep boldy. Şu rakam bir röwşen fikir, danışman we şu rakam bir mufakkir, siýasetmedar we injiler şahsyýeti subhanallah diýip beren. We Hazreti Salman radiyallahu anh sorasalar sen kim diýse sen nirden bolýarsyň diýip nesebini soraýarlar bazy wagtda gaýtaryp tanymadyk adam. Olar diýip ana Salman ibnul Islam diýip men Salman İslamyň perzendi men diýip subhanallah diýip Meniň atamam İslam, enemem İslam, meniň atam enem sorap ýörmän olar galdy İran diýen Pars diýen memleketde Ana Salman ibnul İslam diýip subhanallah diýip Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu ta'ala anhu bularyň wakyasyny beýan etýärler. Özleri öz zybanlarynda musulmanlaryň wakyasyny beýan etdiler ekeni. Bularyň ýaşlary barasynda ihtilaf bar. Hança ýaşan Hazreti Salman radıyallahu ta'ala anhu 250 ýaşanlygyna tamamy muarrihinler. Tamam siret nigarlaryň hemmesi ulamalar muwafyk 250 patdan ýaşan subhanallah diýip Ondan ýokary bazar 300 ýyl diýen 300 ýaşan, bazar aýdan 500 ýaşan Hazreti Isa aleyhisselamyň zamanasyndan gören diýipdir bazar. Şu rakam uzyn ýaş hem Allah tebarek we taala bulardan nesip edense. Amma 250 ýaşanlygyna ekseri muarrihinler, ulamalar, muhakkikinler bular ittifak edenler. Şunça uzyn ýaşan bular ýaşandy. We bular öz musulman bolan wakyýasyny beýan edýär. Ajyp tarykada wakyýasy bar bunuň. Bular aýtýar, Farsyň Ramy Hermiz diýen şäheriniň Jeý diýen mantykasynda Bizler zindelik etýorsak atam bir kesseken serdardy, sermaýadar, döwletmentdi, bizler bolsa ataşperestdik diýýär. Atamyň ýekeje bir ogly bardy mensim diýýär. Atamyň sermaýa döwleti nihaýat zyýatdy diýýär. Atam meni fakat bir bakire gyzy saklan ýana berip meni öýde saklaýardy, hiç ýere meni iberen ýokdy, ýeke iberen ýokdy diýýär. Şunça meni ýagşy görýärdi diýýär. Bu öýde meniň hem etjek wezipäm syrf şoldy ki, mejusileriň ateşperestler her haýsynyň öýünde bir ibadathanasy bolmaly, şo ýerde bir ojak gurşap, ot ýakyp goýan bolmaly, ol hiç birine öçmeli däl şol ot. Hemişe oňa odun taşlap durmaly, ol lap-lap-lap ýanyp çog bolup durmaly. Ibadatyň wagtynda gel şoňa seždelik ediber ýörmeli. Fakat butperestleriň buty şekilli. Her kimiň öýünde bar, ateşperestleriň öýünde bardy. Atam maňa aýdyp goýan oglum şul ody öçürmeseň bolýar. Maş ibadathanamyzdaky ot bar. Her pillasynda öçjek bolberen pilla bir iki sany künde edip taşlap goý munuň. Ana şul ody öçürmän saklamaklyk seniň wezipäň, başga işläbem oturma. Seniň özüň şu ýerde bigam öýde ýatyp, iýip içip gezibergin diýip men şunça ýagşy görýärdi, şondan başga wezipedem beren ýokdy diýýär. Amma men şu oda ýakýordum diýýär. Lekin şu oda secde edesim gelen ýokdy, göwnüme gelýärdi ki şundan Huda bolarmy? Bu özi ot bolsa, muny men özüm ýakýan bolsam öz elim bilen. Munuň ýanynda maňlaýy goýup secde edip, hiç bir göwün teselli tapan ýokdy diýýär. Şoňa secde etmeklige şonuň hudalygyna diýýär. Amma Allah Taala her kimiň akylyny alsa bolsa, iman ki bolmadymy akylam bolmaýar ekeni. Mürşitde akyl bolmaýar. Hazreti Abu Hurayra radiyallahu anhu aýtýar, ahyram kabul şaýat huzurlarynda beýan eden bolsa, Hazreti Abu Hurayra radiyallahu anhu aýtýar ki, bizde şu butperestlik we etýän pille hiç aklymyz ýok eken diýip şu daşdan bolan adam müjessemedir. Maňla ýörüp diýip mundan awlad diläp, perzent diläp, rızk diläp ýörüyor eken şu pillesinde hiç aklymyz ýok eken bizler. Hatda bir gün bir sapara ticarete gitjek pillesinde Indi öýde butumyz bar, şoňa ibadet etjek, biz meýdana gitsek, näme ibadet ederis diýip, heýran galdym diýip. Soň nämedir gurşajagymam bilmedim, aýalym hamyr edip otyr eken, aýalyma aýtdym diýip, bir musýan hamyr bölänigim, maňa bir adam surat gurşap ber. Şul butuma derek şu ýollarda şoňa ibadet etsem ýagşy bolar diýip şöyle aýtdym diýip. Aýalym şatda hamyrdan bir musýan hamyr bölüp diýip, kelle gurşap, el gurşap, aýak gurşap, muny güne gatyryp maňa berdi diýip, muny goşumda taşlap aldyk diýip, alyp gitdik muny ýolda. Her bilen jaý namazy ýazyp, ibadet etjek bilen muny şol şeýerleriň maňlaýyna daşy goýup ibadet etýän ýana, muny öňümize goýup ibadet etjek diýip. Şundan kesek bir biýakyllyk bolanyny, müşrik bilen hiç bir adamda akyl bolan ýok eken diýip. Soň bir wagt azykalarymyz tükendi şu saparda. Hulasy şu ýere zat galmady. Kança iýjegini diýip aç galdyk. Şul Hudama garap gözüm ýanyberdi diýip, şuny iýip goý, iýip goýsaň diýip. Bilahira soň her kança açlykdan ýaňa beýtakat boldum, geleý şuny iýeýin diýip, şu iýip goýdum diýip kellesinden tutup diýýär. Şu bilen göwnüme geldi, bular Huda däl ekeni. Ýalaýyň ibadet edip ýörse indi bardym şu öýümdäki butumam döwjek diýip diýsem sapardan gelsem paýgamberlerimiz diýer, paýgamberlige bularyň özi diýer, dawata şuru eden eken, soň öýümdäki butam döwdüm-de musulman boldum diýip, subhanallah diýip. Hazreti Salman radiyallahu anh aýdy, gödek oglan häli ýaş oglan sakgal mürid örän ýok diýer. Atam fakat bakire gyz ýana öýde saklap ýör meni diýer, hiç ýere çykaran ýok. Wezipe şol ot ýakmanyny goýup goýup goýdy diýer, bir ibadathanadaky ody. Amma meniň ýüregim oňa tesella eden ýokdy diýer. Amma bady hem diwanlarynda duşan pillan gürrüňleşende eşdiýorsun diýer. Pelan mantykada bir alym barmyşyn. Onuň özi isaýy dindemişin, onuň dini hakmyşyn, onuň özi ýagşy ybadat etýärmişin diýip eşidýärsiň diýýär. Bir wagt tapyp, atam ýok billäsinde bir şoňa baryp gelsem diýip bir umyt edip ýörýärsiň diýýär. Soň bir wagt atamyň özi maňa aýtdy diýdi ki, pelany ýerde bir işim bar ýa bir argysy bar eken, bir zerureti bar eken, şoňa baryp gel diýip özi meni iberip goýberdi diýýär. Ittifakan diýýär. Ana maňa bir mowky pursat miýesser, amma tiz gel lekin oglum diýdi diýýär, meni muntazir etme. Gijä galsaň men gorkup duraryn tizräk gel diýdi diýýär. Soň men o ýere barman, aýdym ýerine barman, awwal bilen diýip, şol maglumat alyp ýören ýerime bardym diýip, barsam bir moýsefit alym bar eken diýip, Isaýylaryň alymy mollasy diýip, bul ýanyna bir näçe neferleri üýşürip, ders berip, dawat berip, sabak öwredip şöyle otyr eken diýip. Soň men bardym, bular namaz okydylar diýip, namazlaryny görüp diýip, ýaman hoşum geldi diýip. Men bir aýak ibadat edýär ekeni. Muňa meniň ýüregime oturyp gitdi diýip, bular ibadaty diýip. Soň munuň ýanynda oturdym we men zirýanatlardan habar berdim. Bular hem maňa aýtdy ki, bizler mana mezhebi Hazreti Isa aleyhisselamyň mezhebinde sen hem şuna iman getir. Wagty bolan pille, pursaty bolan pille gelginiň meniň ýanyma diýip munuň özi maňa nesihat edip goýberdi diýýär. Soň men gije galyp gitdi, gün batyp gitdi diýýär. Eý, giçki şam men öýe geldim, atam diýýär, gulamlary iberdi, her ýere hem saýalary, nagalary iberip agtardypdyr men diýýär, nirä gitdikä? Kim alyp gitdikä, nirä gün boldukä? Bir sıra tapylyp geldim, atam maňa gahar edip, sen nirä gün bolup gitdiň? Munça wagtda ýogalmaklyk bolarmy? Soň men aýtdym diýýär, ata, men aýdan ýeriňe baryp gelýärdim, lekin ýoldan şu rakam bir alyma, şu rakam bir molla duşdum. Şonuň mejlisde etýän ybadaty, aýtýan gepleri gulagyma ýakdy, şonuň ýanynda oturyp galdym diýip dogrymy aýtdym diýýär. Atam maňa gaty sögdi diýýär. Şul dininden, şul ýolundan başga behter ýol barmy? Ata-babam baba kelamlaryň şul mezhepde şul ýolda ötüp giden. Sen bedbagt akydaň harap bolupdyr diýip meni sögüp, meni zynjyra daňyp goýdy diýýär. Zynjyra daňyp goýdy diýýär, bir gidam olsun diýip diýýär. Bil ahyra meniň özüm şol Abekka şol bol alyma habar iberdim diýär ki, haýsy bir hem diwarlaryndan bir wagt pursat bolan pillasynda meni bir uzakrak memlekete bir alymyň ýanyna, bir buzrugyň ýanyna meni iberiň, şo ýere kafirler, karwanlar gitjek pillasynda Men özüm şu zynjyrdan, ýüpden, arkamdan boşanyp, siziň ýanyňyza özüm bararyn diýip, habar iberdim. Olar habar iberdi, bolýar. Karwanlar gitjek bilen size men sana habar ederin diýip aýtdy diýýär. Wagt bolup aziz kowumlar, bularyň köp bir dilçet wakasy bar, köp bir asyrandaz wakasy bar, inşallah aziz aýynda mejlislerde huzurlarymyzda batefsil beýan ederis. Allah tebarek we taala ol sahabalar ki diniň ýolunda garan şrakam teklipler gördüler, şunça zahmetler bilen zynjyrlara daňylyp, atalardan, enelerden aýrylyp, watanlardan aýrylyp, hança ýerlerde musafir bolup, hança derbeder muhasbeler bolup din İslama ýetişdi. Şol ýerde olaryň ýanynda diniň kadry bardy. Bizler hem din üçin gurbanlyk bereli, din üçin zahmet çekeli, din üçin wagtymyzy, janymyzy, malymyzy, Ana awladlarymyzy gurban eden taki diniň kadry bizleriň ýanymyzda hem bolup, diniň berekedinden Hazreti Salman Farsi şekilli, Abdullah ibn Zeyd şekilli, Omar Faruk şekilli, Abu Bakr Siddik şekilli izzet we iftihar we kamyýaplyk dünýä we ahyretde kesp ederimiz gerek. Allah Taala muvaffak etsin. Rabbena taqabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Ve sallallahu ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.